Gepliyar azadlik radiosi, efirda maksat atayif filan xavarlar gundelugi. Western Union arkalı daşarı yurtlara pul urotma uçuyun telefon üstü vilen novata yazılmalı. Levaplı yenatalar daşarı yurtlarda bilim aliyan oğlu yıllarına maliyy seriştelerini Western Union arkalı urotma uçuyun telefon üstü vilen bankların şakamçalarına novata Bu vare da azadlik radiosunun levap vilayetina kavarçı kavarçı kavar veri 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 telefon veri Western Union veri

guramak üçin bank işgärlärinin käbirlärinin para alyanyny aýtdy. Onuň sözlerine görä Novoto Binovot goşulmak üçin 500-600 manat möhsberini para bermeli. Türkmen Maş hem de senağı təcirçilik bankların bank işgərlərinin adatlıq radiosunun çeşməsini gururun bermeklərini gürə, daşarı yurtlarda akı studentlərin yeni atalarının her haysısını ayrı tinlikta ayda bir 100 dolar, yani cemi 200 dolar məsbərini Western Union arqalı pul geçirməyə rusot veriliyər. 100 dolar üçün geçirim ulgumunun hizmatına deyişli 5 dolar hem de münə qoşmaçı hükmünü dövrə salgıdı deyib 2 manat 60 tenge tutum tutuluyar. Geçirim hıdmatından peydalanma uçun pul iyi verici atalardan studentin okuyan okucayından güvahat talap ediliyar. Şeylede en atalardan bankın şahamçatına tavsırma uçun öz yaşayan yerlerinden güvahat doğruluyar. Gepleyer adatlyk radio efirde habarlar günnelü ulen men yoksuna nurwan Türkmen sanyň senagatçylar we telekeçiler urlaşygynyň baýdarlaryny içinde urýan uly gowrumly sewda nokatlarynyň köpelmegi Aşgabatyň baýdarlaryny işleýän kärenetçi töwdügärläriniň iş orunlaryny köpçülikleýin ýetirmegini alyp gelýär

bazarda gök meýwe satylýan tekçeleriň bolsa 20-den gowragyny ýykdyryp, onuň ýerine uzunlygy 22-24 metr, eýini 10-14 metr çemberi çaýtarly diýip adatlyň habarçysy habar berdi. Onuň bilen gurulýan öňkü sewdi wäärläriniň tassyklamagyna görä, bu ýagdaý Badyr administrasiýasy bilen şertnamasy bolan 40 golaý käriňe satyjynyň Adatlığın havarçısı Aşkıvadın teki havalarında kem çeyli yağdayın gaytalan yanlığını ol yerde kem tenagatçılar urlaşığının öde önündörünü satmak için zaygur yanlığını ve bu yağdayın olol bağlar administrasiyeti bilen şertnağın mağlaşan satıcı kerenleçilerin onlar çoğunun işini yitirmeğini getiriyanlığını havar verdi. Gip yer Azatlık Radyosu, maksat Atayf bilen havarlar gündelugi. Azatlık Radyosu'nun Roden Schwarz Nemis kampanyasının Türkmen Xoğupsuzluk edarelerini rayetleri izirlamağı deyişli elektron encamları bilin üpçün ediyan bolmaq ehtimallıgı Varada adı çap edin havarından son. Aşkavaat taqı çeşmemizin maklumatlarına ure, sonki iki hepte bəri həkimiyyətlər və pəyən ulgumlarına ve azatlıqlarına saytini petiklə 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 Azatlık radyosunun yağdaylardan xavarlı çeşmesi Türkmen yürüytü qulluklarının qoluydu güyüşlündüren pitikli is-çeriler ulan bağli. Nemis kampanyasının yardım aliyanlığını yada onun maslava soruyanlığını tasdikla bilmedi. Yönü ol Türkmen huupsuzluk qulluklarının Roden Schwarz kampanyasının encamlarından ve programalarından peydalanmağa duam ediyanlığını sürdü. Bu aralıkta azatlık radyosunun ashqabattakı ve regionlarda xavarçıları, Sonky iki hepde bäri ýurtda bu pen urgumlaryň aglawasynyň petiklenýänini habar berýärler. Ýa-da sa gazatlyk türkmen häkimýetleri bilen Roden Schwarz kompaniýasynyň raýatlary ýygyrlamagy diýişli enjamlar boýunça hyzmatdaşlyk edýän bolmak ähtimallygy bar idi. Derin we işini geçirip 31-nji ýanwarda bu derin we netijelerini okuýjylara we dinleýijilere ýetiripdi. Derin öwden ma'lum bolşuna görä adatlyk radiosynyň türkmenistanyň döwlet edaralarynyň birine çeşmesi Roden Schwarz kompaniýasynyň türkmenistanyň milli howpsuzlyk ministrligi Gönü verdi. Yönü ol, ve bilen günü işlemeýänligini habar berdi. Ýöne ol kampaniýanyň türkmen hökümetini üpjün eden ýanjamlary we ekspert maglumatlary bilen ýörüýte gullukly raýatlaryň öýdara elektron aragatnaşygyny ýerdirleýänligini habar berdi.